Soňky bir aýyň dowamynda Daşowut welaýatynyň Saparmurat Niýazow Gurban Sultan eje Göreogly Boldumsaz etraplarynyň merkezlerini we owalaryny günüň dowamynda elektrik togy hemde tebii gaz öpdünçiligi ýygy-ýygydan kesilýär. Bu barada Azatlygyň welaýatdaky habarçysy 3 awgustda habar berdi. Tomusda gaz kesilse oňuşda bolar, nahary odun ýakyp daşardaky ojoklarda bişirip bilýär. Söýni elektrik bolmasa yssyda agyr düşýär diýip, yerli ýaşaýjylaryň biri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Tok bolmasa halaziniklerdäki bir topar pul çykaryp satyn alan azyk haritlarymyz esasan süýt önümleri zaýalanýar, soňra zyňmaga mejbur bolýar diýip beýleki bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň en çemesiniň sözlerine görä elektrik we gaz edaralary agzalýan etraplarda energiýa üpçünçiliginiň günüň dowamyna kesilmegini gysha taýýarlyk işleri bilen düşündirýärler. Azatlygyň habarçysy gazlary kesilen sebitlerdäki çetki owalary aýlanyp gysha taýýarlyk diýilýän çäreleriň alınıp barlyşy bilen gyzyklandy. Meniň özüm gazlary kesilýän iň çetki owalary da aýlanyp gysha görülýän taýýarlyga duşmadym. Ol owalarda elektrosetiň we etrap gaz guruluşyk edaralarynyň işgärleriniň ýekejesine de sataşmadym. Gysha görülýän taýýarlygy bahanalap togy we gazy ýerden sagat 10-na kesýärler. Soňra akşam sagat 6-da täzeden berip başlaýarlar. Soňky bir aý bäri şu ýagdaý gaýtalanýar diýip Azatlygyň habarçysy belledi. Ol ýagdaýlary içgine öwrünmek üçin bu edaralaryň uly injinerleri bilen söhbetdeş bolanyny gurrun berdi. Uly injinerler owalaryň tog üpçünçiligine näsalyk ýüze çykanyna etraplaryň elektroset edaralaryna zerur ähtiýaç şaýlaryň ýokdugyny aýdýarlar. Olar ýokurdan gysda tog kesilmesin diýip tapşyrýarlar, berýän zatlary ýok. Owalardaky we etrap merkezlerindäki transformatorlaryň ýagyny hem edara işgärleriniň aýlygyndan tutup täzeledik diýerler. Injinerleriň aýtmagyna görä welaýatdaky başlyk pul bermedik işgäriň işden boşadyljakdygyny aýdan soň işgärler sesini çykarman beripdirler diýip Azatlygyň habarçysy belledi. Azatlygyň habarçysynyň injinerlere salgylanyp gurrun bermegine görä elektrik deskalaryny gysha çenli awat tygyşytlamak üçin üpçünçiligi ara kesme berilýär. Etrap merkezlerine tok 2 sagat kesilip 2 sagat berilýär. Owa ýerlerine 10-18 aralygynda tok kesilýär diýip Azatlygyň habarçysy elektrik tok üpçünçiligindäki bökdönçligiň dowamlylygyny aýdyňlaşdyrdy. Onun sözlerine göre gaz edaralarynyň işgärleri hakykatdan hem gysha taýýarlyk işleriniň alınıp barylýanyny aýdýarlar. Ýöne olar anyk haýsy ýerlerde remont işleriniň edilýändigini aýdyp bilmeýärler. Elektrik togynyň we tebii gazyň üpçünçiligine Daşowutyň Saparmurat Niýazow Gurban Sultan eje Göreogly we Boldumsaz etraplaryna hemde olara değişli owalarda döreýän ara kesme barada ýurdun köpçülikleriň maglumat serişdelerine öňünden maglumat berilmeýär. Türkmenistanda sosial ýeňillikler ýagny elektrik togy, gaz we suw 1993-nji ýyldan 2017-nji ýyla çenli ilata mugut berilýärdi. Geçen ýylyň oktýabr aýyna geçirilen ýaşullar maslahatyna mugut sosial ýeňillikleriň 2017-nji ýylyň 1-nji noýabryndan başlap dol ýatyrylmagy kararlaşdyryldy.